Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, mehriban ýyleşler, gadyrly aýdymsaz muşdoklary. Sunugodun hak howanlary gahrman arka dağımyzyň saýasyna, biz ýaşlara beýik görelli arka dağly gahrman ferdarymyzyň saýasyna bugün türkmeniň ýene bir güni aýdymsaz bilen toý bilen başlady. Şu bilen konsertimizin ýene bir sanyna siziň hemmäňizi hoş gördük. Mehriban dostlar, bugün size yeni bir ýatdan çykmajak aýdymsazly akşamy wada berip, şu bolan täze sana başlaýar. Hoş gördük dostlar. Ne başlamaka hemişe däp bolup gelişýär. Şu bolan başynda men tomoşaçylar bilen guruluş etmek gelýär. Ilkölene doganjyklam şu günkü konsertimizde wagt aýryp geleniňiz üçin size minnetdar. Bir özüňize el sarpaýynda hemmäňize minnetdar. Taňry ýalkadyn. Siz gowwarýan hakykatdanam. Hemmäňize minnetdar. Şuun araňyzda doglan günni belleýän ma bolsa men gön şuuny utlak geçsek. Bam doglan gün belleýän. Çynnanam. Näçe ýaşady käbämiz? 61 ýaşady. Bir käbäm üçin el sarpaýynda. Ýaşlyk bolsun Allahjan. Iň piz ardular. O bir gow günlerde birek-birege, gow günlerine saýat bolaly, birek-biregiň gapsynam gow habar bilen gakmak nesip etsin. Sagajyklaryň batyna gowan piýaşa käbäm. Iň piz ardular käbämide. Odak ýaşa. Mehman dostlar, hormatly mihmanlar hemişe boluşýaly. Şu bolan bu sanada siziň gowgorýan artistlaryňyzy, siziň gowgorýan aýdymçylaryňyzy biz mihmançylyga çağırdyk. Bugün hem näme şol däpden daşlaşamdyk. Men pikirimçe şu günkü ajaýyp akşamyzyň iň garaşlan mihmanlarynyň birini sahna çağırmana wagt boldy diýip hasap edýär. Sahnada biziň mehriban halipamyz Halbike Dawiwa garşalýar. Garşyna. Ar Halifacan. Gelin, hoş gelin. Assalamu alaykum. Gelin, başlayalım. Halifa, assalamu alaykum. Hoş geldiniz. Akşam hayırlı olsun. Bar. Wa alaykum assalam. Vay bilan gowja bolup oturşlaryň. Bir gaty ýakyny kelle. Agzyraqjagyn biler salam alaykum meňde. Janyňyz sag bolsun Allahjan. Eýler owadan gelinler genalar geçen bayramyňyzdan gutly mübarek bolsun. Bu tanışlar ýaly owadan bar. Ay sag ol Halifa. Näme täzelik? Näme işler? Näme spektakl bar? Näme kino bar? Näme täzelik gerek perwanjan. Ya çyndanam. İyi sugurundan basın sondan başlaly. Hiç näme tuwlumy ine teatrda Mahtumulady Naky Milli Saz Drama Teatryny işleýän köpsi bilýändirler. Tuwlumy biz näme drama, sazly drama bolan üçin aýdymam aýdýas. O değişme sahnalaryna oýnaýas. Umman spektakl kinolarda da çykyş edýär. Täzeliklerde. Täze spektakl bar meni bir moment bolana görä tomoşaçylara plan spektakla gelin täze oýun goýduk diýer ýaly. Näme täzelik bar? Şonu men näde aýdyp bilerini sene. Diňe nemäniň teatryň TikTok sahypasy bar. Şoňa girýärler. Onuň näme 5-nji 6-njy ot günleri näme täzelik bolsa spektakl bolsa aýdymsaz bolsa göni arkaýyn okap biletler zakaret baly bermek. Hemişe şunu ýaly özümizde gelen mihmanyň öz TikTok sahypasyndan bir video taýýarlaýar. O iň köp seredilme alynan videony taýýarlaýar. O tomoşaçylary gyzyklandyrýan soragy taýýarlaýar. Bilezede şunça adam öňüne jogap berýär. Bugün bizde Halipa mihmançylykda bolsa, siziň sahypaňyzdan alynan video bileze tomoşa edýär. Bermanma. Salam aleykum mehriban gelinler, gyýdylar. Esasana mamalamyz, enelemiz. Men şu bir soragy ýüze çykypdy, orda esasy şu gaýyn enelere değişilen giden dünya malını döküp şoğuy sıptıracaklar, şoğuy qow diýip alýaňyz, onun ýeni çeni ağ ödüp äri bilen onuň gorkup çay içmäne de gorkýar. Bir tanışyňy berýär, özüme agraýak diýär. Plisoslap diýär, klapçyklap bu nerde diýär. Geldi adamyn plisos etýär, ol gaýnenem. Näme plisos etýäň? Ber özetsin. Sen nä erkek kişi bolup näme? Sen näme? Ayal mı, heleymi diýip. Oy, maşgalasy. O yaraman ýatanla, adamsy yaraman ýata ayal bilenmi näetýär? Ülýä üstüne kanatyny gör. Ayalym, sır qowlasa äri kömek etmelidir ha.
O ütüşkat değil. Böyle sosu metrdan vetkatından takıp verir. Böylelikle yaman kovdaş ol. Ağdı verçe oturur. Yalan mı gelinler? Şimdi halbuki garipa. Şu erkekler çındanam öz ayalına, öy işlerine kömek etmeli mi? Etmeli. Aha. Etmeli şey değil mi? De bir hatta da şumat ayal maşgala var. Kızdırıp yatsa da 40 gradus olsa da kızgını. Şu var adamım häzir gelmeli bimme da naharın çayın tayin edip çağa çıklarına ter edip ıkılap çokulap şoňa bildirmejek bolup görgül şey diýip ol erkeklerin ýekeçe birçe parma çykgany da vay elim ganaýa. Näme bollay? Doktor çağır diýip oturýar. Yaman erkekler şoňa bir hil nemeken? Çındanam näçe şeylekana galipa çındanam. Näçe şeyleka? Ya men ne bileyim? Özüm yaramadyk wagtym bilýän. Şeyle bolýangyry? Geldim diýä. Şu diýä sen yaraman ýatanyndan Özüm yaraman ýatanym gowdy. Hakykata. İki oğlum ma da. İki oğlum ma. Sen yaramasan men avtomat 3 oğul bolýan. Öýdäki düýäde şo. Şuloň jan sag bolsun. Hawa mehriban gelinler, gyýdylar, gaýrat edin, jydalyň, biz jydamly diýen. Biz dünýä gelemizde de umman hemme agyr keşpleri, öýüň ähli zatyny, çağlar terbiýelemekde, umman hemme zat çekmeliler biz. Çekibem gitmeli gyýdylar. Erkeklerin ayalynyň işine kömekleşmegine erkeklerin ejelerine hili pikir edýäk. Bamyşdaýda, misal üçin kim gaýnene bar? Han bir gaýneneler eliňizde galyryň birje, men giň gowurýan soragym sol. Beriňle şo gelenjeme mikrofon beriň ana Gurbanjan. Näçe ýa gök pomakly gelenje. Beren şoňa? Ber. Häzir ogluma tözemek işlesin näredir? Diýany, näli? Siziň pikiriňiz nähili? Oglunyň geliniň işine misal üçin pilisos işine zatna kömek etmegine näli garaýan? Kömek ediversin. He? Mene garşy däl. Berekella. Kiti bilece ağdı yeri olup bir yerine düşünüp yaşatalar men daşlarından begenýän. Indi şu ogluň özünden sorak gördüň gelenje sonra. Ha, oğulcugum var mı kaptan? Ha, şu oğlu mu? Ana kaptanla kakasymly ogly. Näli bir arasyna pilisosa da kömek edýän dost. Yok diye gördün mü? Öyle. Vah o çağa gelinim yok diye de. Gayrat et. Nime özüňizde gelin mamya nememi gyskardyňyz? 3 gyýdym mamen. 3 gyýdyňyz bar. Awa, 2-sini çıkardım, birim talip, 3-nji kurs üniversitetde. Tuwelem ýaşyr. Awa 5 agtygym bar. Tuwelem. Awa. Giýewlemem gowy. Aha. Gowy giýewler. Mene oglum ýok pelwanjan ýöne köp adamlar bara nime diýäde? Gelin allykmy? Şoň haýryny görmeli, şol hyzmat etmeli. Barlydan goşulmalar, hiç kimem goşulmalar, gaýyn ene de gaýyn ata da diňe öýde şo hyzmat etmeli. Şonu men näde dogry gasap etýär. Atı näde dogry. Indi bu köplen gyskaranyň daýdalan kellesinde pikir. Men gyýdym bat. Aw, asyz gelin alan daýdalardan sorak görüň ana men geze. Yo şeyledir, edir şoňaly işletýän däldirler. Ne hili bolsa şo hili bolsun Allahjan türkmen maşgalat hemişe agdyr bolsun. Ya şu anlamda mıkan maşgala bolup gelen mihmannamyz var şoň halipa içinden görýän gaýny ogly gelini gapdaly gönü ýa-da Allahjan şulaň jan sag bolsun türkmen maşgalaty o diňe gowgunlerde birek gow habarlar bilen gap-gakyp dursun. Janar sag bolsun. Elsap maşgalalarymyz abadan bolsun. Ne halipa şunu ýaly şugulun konsertiň her sany hökman suratda halipa we şagirdlerim çagyrýar. Ne bugunky siziň gapdalyňyzda siziň kärdeşiňiz hökmen artistimiz bar. Esasy sosial ulgamlarda özüniň herkilik obrazy bilen çykşaýdy. Ençeme mihmanymyz häzir girişine tanarlar men pikirimçe. Bir oturup gümür ýamar etmek üçin, ýa şugunky konsertimizde berip bermek üçin bugun bizde mihmançylykda Ferhat Babaýew garşy alýar. Gelin başlayalım. Ferhat, gönüm başlaýşym da men gowurýan frazany. Diňe menki däl hemme Tomas Oslan gowurýan frazasyny diýip berýär. Mysal üçin diýmeli söýdüňem öz obrazyňda ene şunça mihmanyna salamlaşmaly. Reska aýdýanda sabret. Sabret. Reska diýip salamlaşy. Ay.
Salamu alaikum musiki. Emmece. El-külene emmerde salamu alaikum. Şu gepleşige çağıranım üçün minnettar. Köpçülükde bir men özüme kan köpçülükde çıkış edip görmem soň azık alçırayan, çekinýän tomoşaçylara. Ýöne nesip bolsan bolşuna görä gidiberer. O inşallah nesip bolsa per gaçana hakykatdan hem kän adam gowar ya. Inni tomoşaçylar araňyzda men bilişime görä per gatta 3-4 sany obraz bar. Bir aýan näme Tolyoda aýdýanmy? Kolyoda aýdýanmy? Ady ýok oňen tip. Ady ýok. Ady ýok. Men gowar ýanym Salihага. Salihagaň o nem täze däçsi ben bir zat tapdy. Haýsyny has gowar ýaňy. Ne ýangy şo ady ýok personasyny gowar ýanlar el çarpsyn. Ady ýok. Mujiki diýýäni. Salihagaň kimler gowar ýa? Evet. Galadan däçsi gowar ýalar. Indi men soragymma. Hakykatdan men Perhady tanaýanma 2018-17-den bäri tanaýan Halipa. Size de şu sorag berjek. Hakyky Perhady men tanaýan. Hakyky Perhadyň näle oglandygyny bilýän. Geçen gezek içkin gurrun diýip gepleşigimiz bar. Perhady çağırdym men şoňa. Ay ine öňünde 10 sanak tomoşa otyr, 100 saat gurulany ok Perhady. Indi saňa soragym. Şu 3-siniň 3-dem obrazy Perhadyň Halipa. Şu 3 obrazyň Perhady ýelmeşmeginden gorkan okmy? Hakyky Perhady haçan görkezjek sahnada? Ine soragym Halipa size de sorag berjek. Tomoşaça bir obrazyň mysal üçin size göni galkan kakan aýaly size gön ýelmeşdi şol. Ýoksam ondan maşa kän sahnalerde basyzdyk. Şol kinoň ýa-da spektaklyňmy, şol proýektiň üstünlükli çykmagyna baglymy ýa-da şol obrazyň özüne baglymy şol Halipa? Näme bagly şu? Bir meni ýanky soragym, şu ýelmeşmeginden gorkan okmy? Haçan özüň hakyky Perhady ökünde görkezjek? Näme de umman şumat galkan kakan aýaly ýa ýanky Perhadyň ýanky diýişiň ýaly. Halkyň bir aňyna galýan bir keşipler bolýar-da. Şu haçanna ýerine düşýär. Ana şonu şolat ýöreýär. Şu hakykatdan hem adyň bilmän diýerler de, ýoksam selvi mogollum oň ady. Ýöne galkan kakan aýaly diýe. Galkan kakan üstü bilen gallamy diýenmen. Galkan kakada we 2000 adymyz deň tutulýar da. Şoň üçin şol hakykatdan hem çeken rahmetimiz ýerine gowşup halkam kabul etdi. Ana şol adam ýaşdy. Men pikirimçe şu taýda rejissýoryň roly uly bolmaly sebäbi şol obraza, şol keşfe dogry adam saýlap bilmekdir men pikirimçe. Galaşatmy? Dogry adam saýlap bilmek. Hakyky. Indi ýanky soragy men Perhady size berýän. Şu 3 tane keşfiň size ýelmeşmeginden gorkan okmy? Hakyky durmuşda halbekade şol kinoda halbeka ýalrak diýip bilýäsmiz. Hakykatdan hem şeýle Halipa. Şondan ýetgeşikler elinde taýýar toplaýjak ýaly. Hakykatdan hem edep tapagyny geçecekdi. Siz gorkan okmy? Perhady. Ayni keşip bara, nälim. Stamp diýilýär-da bizde. Ol diňe şoň içinde ýaşak gelseň, most ýelmeşmek mümkin. Ýöne men pikirim şoň üçin täzerek keşip ödürläp durýan, täzeçe işläp durýan. Ol her obrazyňda özüň bolýan, palbom içinde bolýan. Özüň çedýän da ol obrazy. Onuň öz içindäki zatlary ýokman içinde bolýan. Bar ol içinde. Indi Halipa, Perhady, şu bolan her sany biz ýokman bir gowurýan aýdymçylamyzy mihmançylyga çağırýar, aýdym sade edýär, tomoşaçylaryň içinde bir tan tedesi gelýän bolsa olar ýanymyza çağırýar. Men pikirimçe şu bolan aýdym sadly bölegine ýoş-ýoşda nowbat bermene wagt boldy diýip hasap edýär. Halipa ruhsat berýär dämi? Elbetde ýöne şular näme üçin? Bir hil bolup otyrlar, men üçin ýaşaýan ýa. Atçylarlar. Ya dowmyka. Kän işlediňizmi? Wagtyda döneň işläweriň. Şonu da tanıt edebilirsiňiz mäder işlediň. Vay ho, ola. Şeýlemi? Onu näme edeliň? Kän işledik bugün ýa? Şoň üçin ýüzüme ýada boldy. Bolar tanıt etmäne taýýar bolsa, indi gön başynda tanıt etip başlamar. Bugün bizde mihmançylykda bizden gowurýan aýdymçy dostlarymyz bar. Olaryň ikisem türkmen toýlaryny bezäk gelýärler. Ene sazanny, ýigitlerini, sazanny, gyýlaryny şu bolan hyzmatyna ene orkestra edip bezäp berdiler. Diýdar janma, diýdar syrşlyfa men gowurýan dostum. Awa bugün bizde mihmançylykda bizden gowurýan aýdymçylarymyz Gurwaş Ataýew, Emin Aura. Garşy alýar.
sahnada Emin Aura. Kartalya. Hey oğlanlar hey. Hana adalet. Adalet nerede? Ne bolly? Yo biz giremizde kık. Bulangam yüzleri. Bular yüz bol ağlı öpürdü tan kaynasın. Mene täze nirjek. Täze geleyim. Oo. Inni hayfy üçün has ulrak çapak çalandyr diýen. Gurbaş üçinmi? Emin üçinmi? Emin için, emin. Ay şu ikisini denk tan oynap durdu da onun olur nämetsin onun. Hayır. Haylaman denk tutmaly bolýar. Oo. İkisi çüýnemdir. Oğlanlar salamu alaykum. Arman. Selam. Näle ýagdaýlar? Ýetişýärmi? Hudaýa şükür gowy. Aýt bolama. Salam mehmanlar, ýene bir gede kemmäňide şeýdik fiýlap gelenimiz üçin aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Tamam. Arman, näme şeýan bunlar? Näme täzelik? Indi Halipa bilen guruluşdyk Perhat denem, Halbika Halipa bilenem. Näme aýdymma? Näme täzelik wa? Nämelere halk sizden garaşmaly? Nesip bolsa ýakynna gowy täzeliklenmez bar, şudak taýýarlak gelen täzeliklenmeden ma Perwanjan. Awa. Halkymyzyň diňleýän aýdymlaryny täzeden işlän aýdymlanmaly bar. Nesip bolsa halkymyza diňleýijilerimize ýetirer. Göwünlerden törer bir umyt ediyor. Aha. Men aýdymlarymda diňe esasan söýüp aýdymlar Perwan bilsin gali. Ondan şuun men birazajyk hem duýga salmakçy hem söýgüň nämedigini ýatlatmakçy aýdýan aýdym. Bilemiz okta sen diýmedin söýgüňe. Ýadyňyz aljak diýe söýgü diýenden ýa ýürekler urup başlady. Ýüzleri açylyp bulara şo gerek ekene. Söýgü diýip aglamaly eken hälemer tutulup otyrlar. Yo halifa dogry aýdýan diýeni käbir zatlary adam da ýatlatyp durmasam ýadymdan çykýar. Şoň üçin diňe aýdymlanma bilen nälerim owadan gullanmak bilen bilelikde size de bir owadan boş gelmedik de. Awa, elimiz boş gelmedik. Getir. Ene söýgü. Ah diýär. Görýän nähili bolýar halifa, ana söýgüne aýdýar. Bular ýaş oğlanlar da basyn näet başlamalygyny bilýärler da. Halipa da var. Bilýär bular. Oğlanlar sağ bolun güllüňize. Bizinki degişmedir tuweleme. Bir hili bara inni tolgunyp durun. Oğlanlar proýekti size düşündirmek gerek gel. Şu bolýan bilýäňiz, men Kırmçı Halipa Aydym Sazy bölügine geçip başlaly. Tomaşaçylarym bugun Aydym Sazyda suwsanlar diýip umyt edýär. Sahnada Gurban Akay. Başlaýar. Karayşın sever yarım gel yarım. Var karayşın sever yarım gel yarım. Aşka bağlap bağda beni Aşkına dödün yar, ciger bağrım edin yar. Özün sallın o da meni Aşkına dödün yar, ciger bağrım edin yar.
içip halayar Aşktan qaydan qadamini Çıktım bugün yola yar Fallini çık halayar Aşktan qaydan qadamini Aylanay cemalın şuası Nur çaylanay cemalın şuası Hıyalımın arzu bolup çoğması Zülkü toğlan yar Bağıtım bolup toğlan yar Özün gelip kolla meni Zülkü toğlan yar Bağıtım bolup toğlan yar Özün gelip kolla meni Özün gelip kolla meni Bugün suwolun etiweden ağzı qow gümürgän bir edelim oglanlar. Dünyada adamlar iki topara bölünýär diýär. Föýge inanýanlar, föýge inanmaýanlar. Indi şu taýda föýge inanmaýanlar el sarpynan göreli. Ýeňe fenler el sarpýar. Awa föýge inanýanlar el sarpyň. Ana. Deň. Perwan, o çünktäkiler ikisem bolýar diýenler öýdýän. Bollanmar bolmadı. Awa. Indi emin, men şu toragda aýratyn. Size ýüzlenjek kadar halipaň pikirini diňdär. Men bilşime görä 2-3 tane konserdi bilezet olduga. İkisini de üçtünü de açasan mikrofonu diýär şol oglan. Men föýge ananamak perwan ýa. Yanandyr wy. Aydymlarynyň ýarsy, barsa söýgü hakynda. Şu adam durmuşda bir zatdan yanmasan, köýmesen, esasan mara şol adam bir zatdan yanýara. Şonu aydymyn başgaça bolýar aýdylanyna da. Şu yanandyr şol men bilýän şol. Wah haliponna da näili. Söýgü diňe lowy sakkysyň naklekasy nawa. Ay emincan, näme jogap berjek? Yani şu son konserdim açenni men nanamakdym da şonu söz beripdim. Son konsertde. Şu ýyl 2026-njy ýylda Söýge inanýarlaryň tarapyndan boljak diýip. Şoň üçinem indi diňe söýgü pozitiv ba menim şoňa inanýarlaryň arasynda aýdymlarym indi şon ýaly bar. Onu aha. Yok, bir gowja bir hakyky bir wepalja bir özüne gow manasyp birini duşandyr. Onu şuwolun birinji söýgü hakynda aýdymna gön eminden garasaýmaly. Emin. Näme aýdym bilen başlaly başyna? Men kisen bir söýgü aýdym bar. Gece korkup uyansam kocam sen bana can etmen parçam hemme evet düşlerimi sen içinden alacağım dünyanın eyesi deyip seni belledim bu yüreğim benim innidine senki dünyanın eyesi deyip seni belledim bu yüreğim benim senki beni hiç kimse yani sevmem men hiç kimi sen yari sevmem bize bizden başkası düşünmem koy düşünmesin gerekler men dünyama gereksen ömürlük yüreksen her neme deysen söz yok men kiysen dünyama gereksen ömürlük yüreksen barda dilerim sen
Elmedama seygananyp sevip ýaşamak mehruanlar. Mene andan ýan tarapda. İçindeki ihli sırlarım Men bolcuk sen gellegende aşağıdan kullanayım Sen meyden bile geçecek men ahli yıllarım Ovadan yıllarım Dünyanın ayeti deyip seni belledi Bu yüreğim benim inni dinlersen ki Dünyanın ayeti seni belledi Bu yüreğim benim Sen ki beni hiç kimsen yâli sevmem Men hiç kimsen yâli sevmem Bize bizden başkası düşünme Oy düşünmesin gerek de Men dünyama gelsen Ömürlük yürüksen Sevnemediysen Sev yok men ki sen Dünyama gereksin Köp sağ olun. Seygananyň elmedama däkler. Sağ olun ýene-de. Orkestra, malaçy. Wahe. Ay sağ olun. Emin Avro bugün bizde ihwançylykda. Minnettar. Emincan minnettar. Köp sağ olun. Indi mihmanlar. Mektep döwürüňiz. Birazçyk mektep ýatlalyň diýänne. Haýsy mektepde okudyňyz? Men Balkan welaýatynyň Mahtumul etrawynyň 2-nji orta mektebinde okudum. Maşallah. Perhasiz 20-nji mektepde 20 okudum. mektep. Qurbaş siz? Daýdym. Men 4-nji mektepde. Her qaladaky. Men Aşgabat şäheri Türkmen Türk mektebi. Sapaklaňyzy ökdüdiňizmi? Bäşikçidiňizmi? Beden terbiýe. Onu häzir görýär, Feridim. Biziň şu bolan proýektimiz, şu bolan konsertimiz herkilek rubrikalardan ibarat, herkilek konkurslardan ibarat. Biziň inniki konkursumuz Ýol Welet diýip atlandyrylýar. Mihmanlar, kimde kim şugun aýdymçylyň jany koýar bolsa el sarpsyn. Aha. Kim artistlamyň jany koýary? Ýa Ýol Welet atly konkursumyzyň şerti. Ýurdumyzda men bilişime görä ýüze golay etrap ba şäherçe bar. Siziň etmeliýiňiz etraplar şäherçeler tanaşýaňyz. Kimde kim gija galsa, awa eglense men bäşesini tanaýan, şolaryň uçolýarlar. Dalçy Göýektepe, Tejen, Garala gidi beriň. Halifalar torda. Dur ýokla. Neme mi? Diňe welaýetde bilýän etraň tana berber. 5 welaýatyň içindäki şäherler, şäherçeler, etraplar. Wala 5 welaýatam aýtmaly. Balkan welaýaty. Ýene welaýatyň adyny aýtmaly. Şäherse, etrap, ene şolar aýtmaly diňe. Kimde kim aýdyp ýetişmese, şolam utulýar. Tomaşaçylar haýsyna jan koýar bolsaňyz, oturan ýeriniňizden gyýgyryp kömek ediň. Bolýarmy? Taýinmi? Haýsy sapaga degişli. Geografiýa degişli. Geografiýa. Awa. Yo haýsy bolsa da başlaýbermelimi? Nire bolsa? Awa tapaw diýok. Başyn men başlayan gün gurbasyň owasyndan 1, 2, 3. Her qala. Göktepe. Ahal. Qıpçak. Yalqım. Bilmeýin. Qargala. Kaka. Kaka. Kaka aýdylly, kaka aýdylly. 1. Uy dur aýrýaňa täzen. Yo dur entek. Täzeden iftat ýok. Aqtaşaýyk. Aqtaşaýyk. Duşok. Duşok. Duşogam kaka dämi? Yok, gaýra sen. Duşok aýdylly. 1. Tejen. Daşawuz. Taşawuz. Tejen. Mari. Qadanjyk. Näme? Qadanjyk. Qadanjyk. Görogly. Görogly. Oğuzhan. Oğuzhan. Deme Bektaş. Bektaş. Ýaş. 1. Efenguli. Efenguli. Ýaşlyk. Yaşlı. Yetrek. Dur Uy şeýle. Etrek. Halipe 2'den gitti 2'den. Etrek göredi. Dava Etrek. etrege ýambalara geçti. Yo men aýtdyma etrek diýip. Etrege Neftag. Neftag. Kömek edýärler. Bol. Qızlar var. Kızlar var. Qumda. Qumda. Qargala. Qargala. Bereketli. Bereketli.
Gadojo. Gadojo aydırlı. Bir. Krasnovod. İki. Aydırlı. Aydırlmadı. Gadojo aydırlı. Aydılano. Gadojo aydılano. Aydırlı mı? Bolya. Gadojo. Men mi? Bir. Anu. Enu. Bir. Sarak. Sarık. Bir. Gemi. Gemi. Bir. Bereket etra. İki, Ak aydırlı. buğday. Ak buğday. Çırçık. Tırtık. Bir. İki. Yok. Aydırlı. Tedeyen. Tedeyyap. Täze zaman. Tede zaman. Bir. Gökçe. İki. Togsan. Toğdan ifat yok. Üç. Evet şu. Kurtlu. Kurtlu olay yap. Kurtlu'nu ayttık. Yok, Geçti. Ayttık. Kurtlu aydırlı. Bir. O da. İki. Beherden. Beherden. Nohur. Nohur. Bami. Arkadan şehir. Arkadaş şehri. Koç. Koç var koç değil. Koç stansiyası var Bami'nin anırtında. Bolya. Arçman. Artsman. Afgan. Afgan. Bir. İki. Üç. Beherden. Türkmenbaşı iyiydik. Ey bunlar ıttıracak. Hem medad ettiler. Artistler uttu el sarpışma. Şöyle mi? Gelin yerine de. Şöyle mi? Malacet. Kim onu tanıyan ne biliyor da. Tamam. Pırnalı. Vay on kim utan bilyanı diyeyim ol. Gel kimi çıkalan işte. Biz oyunda tülpağım yürekler düşman kayda yaptırvar. Elbet. Qurvaş, men yanqı men gowaryan aydyp aytyp beray. Armanlyne. Ulu hawaslan. Baş üstüne. Qurvaş Atayev. Görün onu. Canınız sağ olsun. Güleriniz olmasa. Aşkında men pervana, alım armanlı. Melhemeyle bu cana derde dermanlı. Alli aklım sever yar, ehdi peymanlı. Minne yoktur otiyar, köşvi eyvanlı. Bardana bak yan yari, yanır ya gider. Bardanım yak yan yari, köydür ya gider. Kete bir bak yan yari, yılvar ya gider. Kete de bak yan yari, köydür ya gider. Sen aşkında pervana, sen Leyli Halli. Melhemeyle cana, Leyli Cemalli. Sen uğrunda pervana, alım armanlı. Melhemeyle bu cana, derde dermanlı. Güllerden saylanim, ağlağı yarim. Sen yürekten söylerim, sen intiharım. Güllerden saylanim, şirin söz yarim. Yüreğimden söylerim, min intizarım.
aşıklığına ne dirsen havar bir yarim. Ayday diysem sözüm yok, dilim bağlıdır. Senin özüge yarım yok, bağrın dağlıdır. Gözellerden saylanıp senin yarim, yüreğimden söylerim sen intizarım. Provasan favol, minnettar. Şu yani Halipa bilen gurulaş oturdu. Şulaydım aslında öň bar aýdym öýdän ha, ýalňyşmasam. Öň barmy şu? Pelwanjan, dahadım dogry tutayda. Näme diýipdir? Happyke diýdim-de. Halipa. Owa şey diýip. Öňüm mara Hoppavike diýip börler-de. Hoppavike diýip şoň üçin Halvike. Halvike. Owa öň kaýdymlar. Yeni işleşme adını vur billet oğlum. Şu aýdym. Bul aýdym mara öň halipalan aýdyp giden aýdymy Gurban Sultan Nur ýagdy we. Ana bereket. Owa pianinada zatda aýdylan biz alyp täze uşgun bilen döwre wab edip halkymyza hödürledik bulam. Has kabul etdiler. Inni has dünýä standardyndan orkestrimiz bilen bilelikdi. Täze uşgun bilen hödürledik. Halan sana da. Yerine düşüpdir. Fantasi. Owa yerine düşüpdir. Sağ ol. Suwelň dowam edýär. Suwelňde bugun görýäňiz bizi hakykatdanam Thomas Osulamy bideýärler. Men ýa-ni suwelň başynda da aýtdym. Şu dünýäde iň gymmat zat wagtdyr. Oglanlar, gyýlar, doganlar. Wagtyňyzy bize sarp edip geleniňizde men minnetdar. Iň gymmat feriştäňiz wagtyňyzy bize sarp edeniňizde hemmäňize minnetdar. Saňa ýatkanda. Janyň sağ ol. 4 sanymy ihman bar, öňümizde de giden Thomas Osular bar. Arasynda size sorag berjek bolýanlar bar ekeni. Awa bugun soraglara jogap berilir. Bame misal şeýle, o Perhatdan hellenmer şu Perhat gurlan ok bir hile. Perhatda sorag beret helýän bame? Aha. Aha. Salamu aleyküm. Ferhat, şeyle sonra. Aleykümselam. Köp artistler belli bir obraz däli, özleri bolup tanalýarlar. Halka belli bir obrazda halka tanalmak sana agyr degen okmy? Men ýanky soragym boldy. Ýanky sorag bolýar-da. Awa, gowy sorag. O wara ne sen artist boljak bolsaňa bir obrazy hökman ýerine ýetirmeli. Ola meňe pikirim şol işne öz pikirim. Onuň ýanky tipajlar bolýar-da, belli bir 2-3 tane tipaj edýäsem. Awa spatlar. Aynen spat diýsen bolýar, keşip diýsen. Keşipler. Şordat bolýar demesem. Uma şo näme bolsa dünne şo 2-3 tane bar aşoň. Şoňyny haýsyn döredöňde de ýanky jogap bolýar içinde hökman özüň ba. Barbar ba şoň içinde. Özüň çöp pikir edip, özüň şo bolup ýaşalýar-da. Onuň özüň bolýan o. İsteseň istemez. Awa, dostum sorag şeýler hakda sen Perhat Babaýew bolup tanalasyn gelen okmy diýär. Awa, ýanky Salihaga, Kolýada ýat bolup gedeniňden Perhat bolup tanasyn gelen okmy diýär. Aýny şu ýok adamlary ýasap tanadar, onuň özümiz tanadar, ba ýanymyzda özümiz. Ýok, owadan näme? Azat etme. Aha. Tak, başga sorag barmy? Barmy? Beriň, başsyna. Men esasen artistlere öğretmeyle soragmy, oynan roluňyzda käş rolu oynamasadım diýen zatyňyz boldymy? Bolsa Şu rolu oynamasadım maňa geçmedik rol diýen ýeriňiz boldymy? iki tane soragda ýara keşke oynamasadım birem oynadım ýöne gelişmedimi? İkisi bir zatda şu rol wagt men oynama lalekenim diýilýär ataňyndan. Halipa, barmy? Ay bilem ogy menen. Yok soraglar tuğramy gowy sorag näde pikirlenip aýdyp bilýärler. Bilem ok mene hemme şu kinolarda da spektakllarda da hemme yerine yetiren kesiplerimi gowurýan bir hil şon ökünün şu kesipde oynamaly däl ekenim diýen bir ökünün yerim ýok sebäbi hiç gaýsy bir meňde işdäller. Ene bir gedek Lukman bolup oynayan, yine bir gedek aydımçı bolyan, yine bir gedek ol 120 ýaşyndaky kempir garry. Yine bir gedek de selvi muallim bolyan. Owa, ine muallim bolyan. Qaraz bara, her bir ütgeşikde onuň hasam yeni ütgeşik obrazlar döreziň edýär. Onuň şu iň esasy zat şu oynan keşfin halk
kabul etse, ana şol bize iň esasy şol. Sizin el çarpışmalaňyz biziň işimizin şo yerine düşdügi dip ondan men wara. Şu bir gowet käme hal aýdym aýdýar degişme sahna spektakl bolar şu bol halk bol giden okda el çarpýar ol şowuna bir hepdelet nirde ýatyp durýanmy bilemok. Degenjimden ne hili diýen ne halk şeýle bir kabul ýöne öýüňe bar ya. Şunu ine doktor bolup oýnasaň şu doktordan çykyp bilen ok öýüňde bir gullap bad dedim. O çağan kella magriýet agyd analgini citromonç. O birden aýnän bir hil mam nime diýär ýüregim bulanýar ya pedişe. Ön diagnoz goýup durýar. Ýöne goýup durna. Planet getip bolmasa özüm kola deýin atag diýip ber. Özüň şu obraz bolup gezýän ekeniňde. Awa. Şo seýtire, ýa jogap şo Halipan jogap. Ýöne oýnaýsadım diýen kesipler bolsa, oňa gowy jogaplar bolardy. Mysal üçin men berýän şo sorag, oýnaýsadım diýen. Indi men wara bir irwede adam rol oýnak göresim gelýär. Sen şeýle de gowdana oýnaýan rolla. Yo, ol. Owmy. Yok, haýsy rol. Bir gidip nime görýän, gurubu göjek görýän. Yok, nupaga diýal görýänsiňiz da. Nupaga. Oň daşyndan gorkunç ýöne ýüregi ak. Şonýalak personaj ol, şonýal kesip. O ýöne irwede adam rol oýnak göresim gelýär. Hindi kinoda wara. Gelser oýdýanmy? Evet oňa. Irwede adam. Mümkin. Döröt göräň şoňal obraz. Şuma döröt görsene berga. Ya. Başka sorag berjek barmy? Kim ma? Ýokarda. Geçirin. Ol ýokarda bir dost bar. Ha senmi? Muratsan. Kärdi. Murat biziň kärdeşimiz. Alyp barzlar. Tuwalem. Emejaňyza salamu aleykum. Alyp barýan işiňizde de sunup arzu edýän soragmy Emin Awra beresim gelýär. Emin Pelwan Muhyif bilen ikiçek gurungdöşük kontentinde dost düşman hakkında bir gow gurunglar etdiňiz. Şo maňa gow täsir etdi. Dost ýakyn, düşmany onunum ýakyn tut diýär. Şu sözde nähilek düşünýäňiz öz pikiriň baýda. Sorag berene de toy alyp baryp durýanlar gerek ha. Hakyky şu. Toyda berilen ýa sorag. Aslında çylşyrymly soragy gowja edip berdi şu bilaýym edip baýla. Sawal soragyň üçin dostuň ýakyn düşmanyň hasam diýilýän soragy neşeýle bir zat bar da men şu gepleşikde şey diýipdirim düşmanyň ady belli ýöne esasy zat dostumyzdan käwat. Nirde näme garaşýagymyz belli bolanok diýip. Onuň şu ýagdaýda düşmanlarymyz şeýle de yerler belli bolan üçin ony ýakyn tutanda da bolýar ýöne dostuňyzdan bir açyk bar. Her sabra golpas ýapyşmalylar. Onuň ýanky soragdaky jogabym edil şonýaly dostumyz ana ýanymyzda. Düşmanlarymyzam ýakyn tutsak, bolmanda nirden urgun geljegini biler ýaly gowy bolýar. Yara bitse ýyzgal ýa-diýärmi? Yara biter ýyzgalar diýip. Gurwaşa sorag barmy? Nirde o dost? Hane? Ha, ýokarda. Hane? Oy. Gurwaşa salamu aleykum. Ay men ka soragda bir maslahat. Abi horror bilemok bir hayda horror bolýar. Hayda zara horror bilemok. Maslahat diýdi oğlum men. Ana gurwaşa aýdym taşladyjak bolýar. Hakykatda horror bilemok gurwaşa mayda näet horror mı? Gurwaşa. Indi tomosaçylaryň bilmeýän bolmagy mümkin. Halbeki Halipa. Gurwaş öň hakykatdan hem daýa oglanmalaryndan bilýäňizmi? Bilýäňizmi? Barmy surady bar bolsa bir görkezeliňi şu gurwaşyň surady? Ýokdur. Şu gurwaşmy pelwan? O? Şoňa çyl berdim da horror. Ol bir hili var gurwaş derler kul baş ýaly. Ine gurwaş jogab bolsunam. Öň wara semizlik moda, inni horluk moda. Hem adam hordur öň ha? Erkekde nämeden gelýär? Erkekden gelýär-de özüňe erketmeli. Muna mysal üçin aýdaýan men özüňe erketmeli, öňde sel goýan, şoň ýygyna da algamalla. Düşünýärmi? O. Adaş gije ýetin gelýärmi? Iýmän ýat. O günnüz maňa maslahat berdi, günnüz näme ýerde nämeýsen iý, öýlän ýagyl zat iýme, akşamam diňe gatyjak işlidi. A bizem näme gije işleýär, ýerdene ýatyk galýan. Onuň öýlänem ýag nemeden gallyk. Ýagyl zatdan galdyk. Akşamam diňe gatyk içýän, bolly. Ýetjek maksat goýýan öňde, şo maksadyňa da ýöreýän. Nesip bolsa ýetersin. Janyň sag bolsun. Pelwan. O sen anan özüňe anan. Hala dininde diňe diýetiski gatykdan başga zat goýma. Indi aýdym diňlemene
Tayyar mı kanka deyip eýýärmen ýüz kesip bileňizden aňýan. Emin Aura, ýörüň onu, başsyna. Bilersem şulaydı be. Yara biter. Yara biteriydi galar Yürüktümü söýse adam Yana yana diri Bakın Major Show Yara biteriydi galar Yürüktümü söýse adam Yana yana diri Benim şon biri Yara biteriydi galar Yürüktümü söýse adam Yana yana diri Benim şon biri Aramızdaki köp acı icraattan son 7 yat yali Bana seni tanımanlar diyen Dünyanı senin yalan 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 gülüşüne yanan ben Bu ne ben adamı eleme sığan o yüreğime sığan Yor bile Yana biteriydi kalır Yürekten söyle adam Yana yana diri Benim şon biri Yana biteriydi kalır Yürekten söyle adam Yana yana diri Benim şon biri Saklanma yol olsun Yolundan saklama Men ananamok 200'in tavasına Sen özüne men gülüşüne aşık O yanlışımı doğru ulanın üstüne basın Bargısım kül yürüp Işığı söndürürsün benim yakman Karanlıktan korksamam İçimde harasat kopsa da Özümü bağışlaman gidişini bağışlasam Birinci de yüreğimi yaram İkincide nedir pelvan? Yara biteriydi kalır Yürekten söyle adam Yana yana diri Benim şon biri Yara biteriydi kalır Yürekten söyle adam Yana yana diri Benim şon biri Ay sağ ol orkestra. Ezatsat yara olanına da iyi almasın diyor. Ağır başa. Toparmadan bile döreden aydıma. Tuzayda da kahvaltı aydıma. Hemen de kahvaltı. Emin Aura. Aura. Aura Emin. Aura. Hakikaten kovaydı meken ha? Hakikaten kovaydı. Halipa, oğlalar, yankı soru cevabımızın devam ediyat. Bizde yıllara näme soruňyz bar diýip rubrika var. Innik rubrika yıllara sorular diýip atlanarlar. Şu bolýan başyna gelemde tomaşaçylarymyzyň hemmesine şular ýaly kagadyna ruçka paýlanalmaly hemmäňe. Hakykatdan hem gyzykly bir wäson fan soragy saýlap aldym. Bu soraglary da biziň mihmanamyz jogap berýär. Taýarmy? Taýar. Başyny bir garasynyň jogap berip bermeli. Ne Gurwaşam, Eminem, o Halipa da perkaçanam. Sizi aglatyp bilýän aýdym mame. Mene aňsat aglamok. Biliremok aglasamam. Ýöne içim näme diýär, ýüregim erwet bolýar ýöne. Siz Edip aglamak. Merdayal. Hawa, şo va biliresim gelen nokta. Agymy kyn näme biliresim gelen nokta. Perha. Belli bir aýdym diýip aýdyp bolmaz ýa-ni bir ýürege ýakyn aýdymlar, sazlar, ýa-ni internetde da gabat gelenler. Birazcık bozulup içiň dolup biler ýa-ni ýa-ni çyndan hem möňür baglak göremdi. Düşündüm. Oglanlar, sizi agladyp bilýän aýdym mame? Ne aydımlar pelwan. Her bir adamın durmuşundan alınan bir bölek hökmünde ýazylýar. Biz şeýle ýazýas aydymlarymyz ondan käbir aydymlar bolýar. Şol aydymlaryň sözlerini sen öz durmuşyňy egerde duýup bilseň, gözüňden nädip ýaşakandy bilmän galýan. Sağ ol. Tomaşaçylarym meň pikirimçe maňa goşularlar şo boýunça. Adam ilmi damy özüne gerek. Duyguýuny alanna ejizleýär da şeýlemi? Mysal üçin şu duygu näme baglygyna bagly şeýlemi? Ejesini mährim küýsesi ejede barada gaýdymlar aglady bilýär. Söýgüsinden aýrylan bolsa söýgü barada gaýdymlar aglady bilýär. Baglygynyň aýrylan bolsa ýöne elbetde eje ýal zat ýok da şeýlemi? Ejelenmeden janlar sag bolsun, uýulanmadan. Güler ýüzler solmasyn.
Sözümüz gowru bolmaz ýaly kimler aýly. Yollarımı gözlensinsin, izlarımı izlansinsin, izlarımı izlansinsin. Bağlam deyip süzlensinsin, içim içim, canım içim, mehribanım kevem içim. Bağlam deyip süzlensinsin, içim içim, canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya inlerin, mehirsidinden kanıran, yürü vardığıma yetiren, içim içim, canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya inlerin, mehirsidinden kanıran, yürü vardığıma yetiren, içim içim, canım içim, mehribanım kevem içim. İçim içim, canım içim, mehribanım kevem içim. Ecelerimizin canı sağ olsun. Yaňy Gülelim dostlar. Burwaş konsertiň başynda ýeňen bilen gurulşdygam. Siziň sagdanlygyňyz Merdan gecesi ekeni. O Merdan zanyň gecesi. Ödejemi diýýarlar. Bugün doglagynyň eýlenjemiden. Ýaşdyk bolsun Allah. El çarpaýlyň, ähli enelerimize udak ýaşa görjüň gowy bolsun. Tireň fiýjardy ular. Happy birthday to you. Göredik onda. Şu bolan geçenki sanyna algydaryňyzda näme diýmek isleýäňiz diýip biz sorak beripdik, gaty-gydykly jogaplar gelipdi ýadyňyza düşýärmi? Bamyň sen ýen bolýajagyň wagtda. Bu gezek üýt götdük diýär. Men soragym tersine bergidaryňyzda näme diýmek isleýäňiz? Emin. Men aýdaýyn. Hala aýdary. Sonra ýana aýyňa seretdi. Aha, şulay geçdi nesip bolsa. Evet. Yanında adam vardır canım. Halipa, bergidaryňyzda näme diýesiňiz gelýär? Men wara bergime ýok. Awa. Ýöne Halipa bilen bergil bolup diýem. Näme diýerdin? Yo, duray. Nime dip biler, näpirmen bergim ma. Ba bolsa, mysal üçin ba. Awa bergim ba bolsa, ýöne jaňa dip duran bolsa. Aha. Perhada diýip beraýyn da. Perhadyny bergiňiz ba bolan bolsa, näme diýerler? Perhada ýöne jaňa dip dur. O, goýman aýlap dur. Perhad Ömrümde algyly bolup görem oga. Vay ýürege düşdüňmi hamara gaçyp gitjek ýaly berer nädip etemezýär. Ana şey diýär. Şey diýerne, ýürege düşdüňmi jaňa dip gaçyp baram oga berer nädiýerin. Perhada durmollar. Perhadyň jogaby aýam taýara bergidaryňa näme diýesiň gelýär? Ömrüme algyly bolup görem oga men. Mustaqlaňyzy düşün, telefonuňyza gelen iň soňky SMS okap. Men telefonum ýanymda däle. Ýöne ýatdan bilýän näme bolmaýar. Perhada okap bilýänmi? Hani. Aha. Yankı sorak bilen deň çykmasa bolýar. Algy berip bilenmi? Aha. Yo geç gitmedi, ýankyň okada. Yok çyndanam. Hani maňa gorkad, Ene. Ya içinde näme? Gata dalatly Ferhat dost. Sen haçan boşaýan. Oýdak ýa. Berekeli. Halipa siz Känne ýadyma düşen nokta. söyleme. Tekinji martda da kän nemede de. Gurbaş. Ay esas bayramymyz gutlap ýadylar da. Bolýa. Gurbaş sizinki. Ay men kökman. Senkine akocak getir ben bersin. Yok. Yo ber ayda getir. Ha näme? Yüreğim oýanmaý. Ay bolmady aro. Kork. Okacak mı canım? Evet. Konsertten gaýdy sin 3 kilo kartoşka, 3 kilo. Ya dur grupny kadrolay ýokam, inanmaýarlar häzir, evet. Inanmaýarlar. Konsertten gaýdy sin 3 kilo kartoşka, 3 kilo soğan we men gowurýan marojnamam öýe gerek zatlary ödüň bilýän. Hemmesem azally alyp gel. Çünkü dururdy. Ya etel oňaldyraýdy. Sınıf okakor, inanmasaň okakor Halipa. Çünkü dururdyň diýenler. Okakor, sınım bilen ýani. Gerek Bolýa, gepes çykanda ene görersiň grupny kadralyňyz däme? Indi men jaňa derna ýerde almasa izni aýlaty. Öyle. Dursun. Demän gidelim. Iň köp näme çykdy diýýär.
Remonto. Soňky bir ýyl bäri diňe kliwa, aýdyma kliwa. Düşündüm. Ferhat? Ay Majine ussada da kaymada bir üt gözük çykdyjymy da ýok. Aha. Iň köp näme çykdyjy diýär. Ay eşik bolaýmasa? Dogry. Esasy. Böyle. Ekran arkaly näme halamayan ýöne özüne hiç da diýip bilmeýän adamyňyza näme diýesiňiz gelýär? Özüňe kimdir öýdýäň? Aha. Öýüňde remont etmeň arzu etdi. Aha. Men halamayan adam nätýän ýene ba halamaýanlar köp meni halamaýanlar. Yok. Siz şonu halaňyz ok, ýöne özüne hiç da diýeňiz ok. Ekran arkaly şoňa burada diýin. Yok işten diýjekkä ne biraz ýöre. Ýöne ne net için ýakman gowurýan ýene. Geyinip boğuç edip öňünden eýläk beýläk ýörüm. Görýär. Ol ýöne gelin gyýlara degişli. Asal gelin gyýlan. Şo aslında şonu emedi de şumat günne bir köýnek giýýäň-a. Şey gün gelip gutly bolsun diýen nokta aňyryp geçip o kulisyň aňysyna şeýip gerek. Onu var buradan öňünden çykan edip öýe bilýär de şu adam erlik sana bir zat gün şey dedi et geç gidýär. Onun için ýakmak üçin diňe geyinmeli. Siz jogap beriň Ferhat. Ha, halamayan ayny özüne köçede görüp pistat diýmeýän bolsaň ekran arkaly pistat diýmek gerekkäm diýen mena. Böyle. Bir aýlap günne şowur nahary e-mail bolsaňyz näme nahary ýerdiňiz? Mena palawga gorýan. Menem palawga gorýan. Ferhat. Bir aýlap günne şowur nahary e-mail. Mysal üçin näle hakykatdan hem şeýle. Şumat. Hakykatda Ama eken. hakykatdan hem şeýle. Hakykatda. Ya, bir aýlap şonu ikkelýäňmi? Ha, sen soraq diýip aýtdym. Doğru. Şona har ikkelýäňmi? Oy ne diýen? Palaw çyndan hem öýden köpräk bir şeýle nahary. Türkmenden köpüsi palawçylar, ha? Palawçylar köpümiz. Qurwaş, siz? Palaw, senem palaw. Gowurdakly ýumurtga. Bilin şuat, üýt kösügün aýdan bolýar, men şulardan taýlan. Yo, hakykatdan. Bolýar. Şu jogaba maňa aýratyn. Halivika Halipa, sizin jogabyňyz gerek. Siz şoň üçin içiňizden jogap taýýarlaň, men oglanlardan soraýyn başlaýyn. Gaýnyndan ömür närazy gelinlere näme diýetiňiz gelýär diýär. Muny bir gelinden mira ýazypdyr. Bir gelina ýazypdyr şunu. Aha. Ömür närazy. Gaýnyndan ömür närazy gelinlere näme diýetiňiz gelýär? Adam bilen Jogap pikirleriň paka oglanlardan başlar. O çetden. Emin. Eredek maňa diýýärler bir. Bu da geçer. Sabr et. Aha, Qurwaş. Gaýyn bilen gelin agzy bir bolanda şöleýdi. Hemişe bahar ýaz diýerler da. Ejemjanyň 3 tane gelini bar da. Bahar ýaz, ala ýaz bilemok. Her kim her hilekdir, ol bize gowda agdy bir gaýyn gelinler görýär. Onuň hem şo geliniň ejesi gowolanyna bara. Öz gaýyn ejesi ýaly görün. Adamyndan şeýlämi? Dogrymy? Ýöne bir zat bar da, Qurwaş, ne misal üçin şolaň ikisiniň gowy düşünýänini men gören bolsa, misal üçin men geň görürdüm ol. Bulaň arasynda bir nitoda da bar diýer ýaly. Mene şu wada çen ikisiniň dost bolup görmek. Bar geram. Bahadır bizim kişilere uğraş. Bile yaşayan. Ayratin mi? Gördün? Ferhat Emin, Halipa, men şunu gün ekrana teredip diýen men gelinimem, ejemem gül ýaloňşa. Hudaýa şükür, Allaha şükür. Atsa ödüm ulogul. Ay mena gaýnyny bilen gelin bar hani. Gelinim gaýnyny bolmaly nesip etse. Ona şo öňünden barýan gaýnyny, öňün ýolda öňünden barýan adam da şoň hereketini ýazarlamaly, ödüm şoň ornuna geçmeli. Şoň durmuşyny ýaşamaly. Gaty dogry aýdýan. Mene bara oglum ýok, çyýdymma. Ýöne gyzama tapşyrýanmam. Şu gaýyn eneňiz bilen araňyz gowy bolsa, oglanyň gitjek ýeri ýokdur diýen. Onuň maňa diýen zadalýaňyz, maňa istaplalýan bolsaňyz diýen, öz diýen zatym hakyky daýlym. Gaýnyňyza pulma halyp beriň diýen. Şol deň derejede tutsun diýen, eger adamyňyz bilen oňuşyk bolsaňyz, ýa-ni ömrüňe oňuş gelmeýän demede bolsa, hiç adam wagtlaýyna, diňe sabrly bolmaly. Şaýda oglanlaryň şo ýüzüne ümitlerdiň Halipa, oglanlar adresine şey diýär. O diýär, otayda bir tane gelinme. Diýär. Bolýa.
Salam halbike dogon, men siz bilen köýne talkuçka wadarda gabatlaşdym. Şonda yollaşyňa köýne gallaň, şonda maňa gülkün sözi aýtdyň. Şu adam sizi görsem, şol sözüňiz ýadyma düşýär. Parahat 7 drop bir dursun. Kim hayf bolýar? Men köýne goňsul. Ha, dursun gençe. Salam alaykum. Ağa näme diýdik? Bir elin ýokarrak galdyr gensem görür ýaly. Näme diýdik ka? Näme diýdik? Soňra şey diýendirne, ağa şu men adam bime bolarym ka diýip, ola men näme bilen diýen ýaly tendirdi. Sen bilmesen onun geýen nemesi rasmy. Şey diýdi. Soň ýaly bir zat diýendirne. Kiçi wagtyňyz awtobusa pul tölemän gaçyp gördüňizmi? Bulara degişik çağalara. Kiçi wagtyňyz awtobusa pul tölemän gaçyp gördüňizmi? Keypi şonda da. O kapıdan il bundan kaçağı? Pulun bolsa da gaçylýar da. Awa. Biz piyada gatnaýadyk gurbaş. Şoň ýaly. Son kıyaslar da diýär. Ýol, hakykatdan hem bolýan zat. Çağalan arasynda. Gyzygy şonda da. Ýöne boş goýam zoktuk. Şaýyň sesini berer ýaly, daşlara dalýadyk da jüými. Konsertimizin gradusy gowy galrymana wagt bolly halipalar, mihmanlar. Aýdym dinleýärmi? Mihmanlar. Aýdym dinleýärmi? Oglanlar Feridin, Türkmen toýunyň aýratçylygy bilen näme-de? Türkmen toýu ýüzüge Näme dilim çalış? Öňüm bir davlenýän galýan bolaýmasyn? Öňüm bir diýe davlenýäsi galýar diýe bir hil erbet bir şu men şuralarda bolamak bir hil gözüm çaşaryp da dedim. Onuň nime barýan şunda? Dukana, magazyna baryp däniň bu ýüzü sygyryň meske bara. Şondan alçak bolýar diýe 6 diýipdi. Netdik dilaýlyna lok diýip alty patdyk diýip. Barýarda salam gyzym gorgunmyň diýen 6 paçka ber diýjek bolýar. Gyzym şondan 7 paçka ber, birini aýraý diýämi şunda? 6 diýbilmä, sen kim şoňa bar diýen? Çalışdy. Ay bolýar. Ne bolarda ýanymda siz ýaly galyp oturarda men dilim çalışmazmy galyp da bar. Türkmeniň toýu ýüzü göterim bolsa şoň ýüzsem şowkundan marat hakykatdan hem bugunam. Ruş näçilen mer toýu diýen? Men 20 ýyl ber toýu diýen. 20 ýyl. Awa ýene. Näçe ýaşyňda diýip Ne ettin ay? Kakasy bilen gidipdirn. Tehranyň kakasy bilen. Awa, belece gidipdir. Sen Tehran jana mana tugoleminni. Awa. Ulla. Ona näme deli? 20 ýyllyk toý tejribesini arkasyna atan biziň gowurýan bagşymyz Gurbaş Ataýewdan o taýýarlan şowkunlaryny haýyş edýär. Başsyna. Leyli kıyalımdadım. Ah Leyli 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 kıyalımdadım. Leyli ah Leyli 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 kıyalımdadım. Leyli seni ben fayladım, hasratlı aldım Leyli. Ah Leyli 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 kıyalımdadım. Leyli seni ben fayladım, hasratlı aldım Leyli. Tatsam haydi yolun seni, aygı görmenimden beri Günne aydın yıllar seni, umay gözlüm isler seni. Tatsam haydi yolun seni, aygı görmenimden beri Günne aydın yıllar seni. Ah Leyli Leyli, Leyli hıyalımdadım. Leyli seni özgeni sayladım, hasretli kaldım Leyli. Ah Leyli Leyli, Leyli hıyalımdadım. Leyli seni özgeni sayladım, hasretli kaldım Leyli.
kucağından dolsan kıyser yüreğin seni aşık yüreğimi baştan söyüp boynum açsan mehrem kucağından dolsan kıyser yüreğin seni ah Leyli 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 hıyalımdadın Leyli seni özgün sayladın hasretli kalım Leyli ah Leyli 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 hıyalımdadın Leyli seni özgün sayladın hasretli kalım Leyli ah Leyli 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 hıyalımdadın Eller gönlüne ah Leyli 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 hıyalımdadın Leyli Sizin TikTok sahipaňyza seretdik. TikTok sahipaňyzda da gyzykly kommentariýalar bar ekeni, bulara olara jogap ýazmanyrlar. Biz solon içinden en gowlaryny we gyzyklylaryny taýladyk. Şunça mihmanyň öňüne de jogap berýär. Taýarmy? Ýüdüň aç. Taýarmy diýär. Ýok. Anany Halwika Halipan, Halwika näme? Halwika jan aýdy maýdanda ýürejegime ýiräýär diýär. Sarpali Halwika. Belki kimlen kerersiňiz? Iň aşağı naqylama goda. Özüne meň demersiň, men siň dörejeliňizi oňat görýän tugulmy hakyky artist. Aýolam bu kena. Halwika doganjygyma siziň tebigy gözelliligiňiz has owadanny, siz kraskasy gediň men size hormatym bolar. Iň ýokarsyna 18 ýaşly bolsaňa diýär. Ýüzüne goşup otyr görýän. Yo, sırm bilen okawat yürüm. Yanına bir kupya daydım. Böyle. Köp sağ olun. Allah canınıza sağ olsun. Bizi kollayanıza onun yönü. Täzelikler gözläp görse. Haýallar joşlajakna, seni göredim gelýär, seni göredim gelýär. Gökde şafak batynna, seni göredim gelýär, seni göredim gelýär. Gökde şafak batynna, seni göredim gelýär, seni göredim gelýär. Cepha bormimun çada, keşfim gülle gunçada. Gönlümde hel ıncıta, seni göredim gelýär, seni göredim gelýär. Sehil gönlüm ıncıta, seni göredim gelýär, seni göredim gelýär. Seni göredim gelýär. Halika doğru. Awal Halika. Bah. Ay, sağ olun ay oğlanlar. Yine aytasım getdi orta. Yeme azıcık tonum pedrek bolýany. Bolýan ýok. Pes aýdan da şeýdi aýdan bolsaň, beýgi aýdan da näçe. Bolýa, inik kommentariýa kildi. Han göreli. Neme? Ferhada, şu günler bergim köp boluş Salihaga öňümden çykaýmadym hadi. Bilýän näçe ýalar şuly. Bam şu vizet han gorkodyň. Sana guruluşy etdi ötür. Usullamam meni wasa ötür. Gidenim bir ton zakad etdim. Bir tonunu ge zakad edelim elmemene. Ya şu nerede dedik çalıp duruyor. Ya da kitiliyor. Ne doğru düşünüyor? Ali bu bir ilişki ya. He, iyi. Ya şey. Gel bir sana burada otur.
Öyle. Yine bir komentariya var. Oğlum indik komentariyany görelim. İndik komentariya kiminki? Qurwasy gülküsü üçin gowwaryanlar bärdem sizdi ya. Qurwasyn gülküsini bilýärmi? Hani gülkül korkadan senler? Alo, gelme. Bu teknika jygybadyr, o da alşyd. Öyle. Kiminki? Yere de var, ne? Emin avrankı. Blog, ne mi? Ha, aşağıda aşağı karol ya böyle. Bizde blog iki gelip dur, hoş gelip diyorlar. Bizde Göktepe konserde gelen Şol o da hatta videoda kusura bakmaydım, o da oturuyorken. Hava. Şu oyunçaken yazdılar o blog kimi, birmi, onun şoňa coveraydım onu da. Oğlum men pikirimçe yerine düşen aydymlaryň biri boldy. Sebäbi konsertde de kän golladylar. Dostlar, emin size sorak berjek, ondan sizin inniki aydymyny dinläli, ýere gelen aýdan arada soňky çykaran täze aydymyny dinläsim gelýär men özüm. Insan o da näçe bir ýyl bolandyr da goşulanyň. Biziň kärmede kärde şu emin täzerak başlady. Oglanlar gyýlar. Bir ýyl töwerek orta hasap bilen. Awa, bu komediýa şowyň täze agda diýip tanýarlar emini. Täze goşulan adam hökmünde biziň kärmizden hemen ýetgüdesin gelýär. Men bu käre girmek hem gaty höwet edip, içinde ýaly bir gowgazyklan seredýärdim da. İçine girdim hem bolan ýene pikirimi ýetgemedi. Şu adam şu pikir dedim, şu adam şu pikirde. Sınıf işgärleriniň öz işlerini aslında diňe sınıf işgärlerlerine maglanşyklal islennik ugurdaky işgärleň öz edýän işlerini söýüp bir adam bolsa professional nedenlerini isleýän. Misal üçin sebäbi işiň içinde bu uzak bolan uzak ömürlü işleri onuň şowsuzlyklary bolup bilýär arasynda ýa-da halk tarapyndan käbir işleň sen garaşsyň ýaly gollanmanan bilýär ýa-da şu zatlar seni duzdurmalar ýa-da bir yarım yaltadalli profesionalni dolu yapışıp devam etsen. Doğru aýtdyň, Lala. Inni täze goşulan adam hökmünde, täze kärdeş hökmünde, täze aýdym emin awrada. Şulaydymyň teki içerde de goýmadyk adam. Birinji gedek. Premiera. O premiera ştaýdy. Biz äslen bile duet bolma, aýdym adam ansapsyz giýjeler. Berden dizayda da bir ulluqan salam bolsun. Dünya düştü gözümden, bitmeyecek yerinden. Yaralandım ben, yaralandım ben. Yalan senin sesinden, hakikat bilinden. Tanımadım ben, tanımadım ben. Ansalı yok mu bu gecenin? Seni bana yatladı inçenin. Sevgisi yalan diysemen, yüreğine dok bilse de. Hiç duymadık yani, tüneli yıldız yani. Hiç bulmadık yani. Unutalım, hiç duymadık yani, tüneli yıldız yani. Hiç bulmadık yani. Unutalım. Kefikimen öyüm diyen yüreğimde, gen görürdüm ileride görenimde. Berdi artık maç kalacak olup ödülünmek. Oldu ne olmadı ne yürek dövülünden son. Yalandan söyleme beni bu yürek bilen o. Kafayı götürmeyi bir hatalar yok. Dünyet beyle kötünmeyi sen yok kuşların. Enne onu nerede törmeli. Ansalı yok mu bu gecenin? Seni bana yatladı inçenin. Sevgisi yalan diysemen, yüreğine nanok bilse de. Hiç duymadık yani,
Bizde o täze mı? Bu şu bolanda. Mikrobi kama fırlı nahar dip aklında bile. Biraz işte geçeyim mesela. İnnik rubrika halipa in fizyana şunu bırakıyla khas köp bilayjak ala qolup durduğunuz. Naharın resept olyat. Açın şu nahara plan gerek. Sonra resept görünüşünü tayin attılar. Näme pişirip bolýany bilmelisiniz. Taýarmy? Birinji. Nämeler var? Mihmanlar goşuly bermeli kim bilýän bolsa. Näme pişýär şu görýän suratyňyzdan? Batırım yumurtqaly, Kartoşko da var şaktı? Kartoşka, badamcan, pomidor, käsir, soğan, sarımsak, bulgar, et, yumurtqa näme gerek? Şoňa düşünmedim şu an. Ol nem istäser taýarlamak üçindir ol. Yok, nahara be. Ha, olam nahara. Näme bardy? Sos, yumurtqa näme etsen onu? Üstüne saqaymalyňmy? Haqiqat parlaqlan nahara. Yo, çorba edilýär asan. Käbir men özüm şa çorba edýän, käme hal yumurtqany çakýan şu çorbaň içine. Halvikanyň yumurtqaly çorbasy. Üýtgüç bolýar o, doktor. Inniki. Yo, şomenni ne? Sol o. Yumurtqaly çorba. Dawa. Uy, dogrymy? Vay. Ýerede görnä. Inniki. Näme be? Nohutly çorba. Nohutly çorba. Bu et nohutly çorba. Oglanlar bilen. Ana soğanma ya. Dawa nohutly çorba inniki. Dograma. Awa. Inniki. Palav. Kæti palav. Yok, o näme? Un mara. Un mi? Mantı mı? Mantı. Kədili etli mantı diye. Etli kədili mantı. Palav. Göndüşlük bu. Palav. Inniki. Sütlü tüvi. Ha? Sütlaş. Sütlaş değil ya da. Sütlaş. Inniki. Tavuk buğlama näme? Yok, näme diýler? Grill mi näme? Tabaka. Ha? Duhovka salyaňa, o näme? Tabaka mı? Ha, qowrulan grill. Dogry. Aha. Ela ittim o doğru diýme da. Bu näme gy? Et. Eşiksiz koyun. Yok. Hamdırlama. Berekella. Inniki. Komşuyum. Yo diç. Ne? Un. Unas. Burç näme etsen onu? Unas atylýar da, gowup mıcrat dadı. Uy, burçlu unas. Abisna var ya unasa burç koşulýar. Maňa zera do burça unas koşaýmadan mı? Ay şoşu. Ken. Bildiler diýeden. Ha. Inniki. Berekella. Ardu ýoly. Inni oglanlar, gyýlar, mihmanlar, dünýäde hemmekse iň adalatly paýlanan zat nämedir öýdýäňiz? Hemmekse deňçe adalatly paýlanan zat näme? Wagt. Durmuş, oglanlar, mihmanlar, siz näme pikir edýäňiz, emin? Ölüm. Ben fikrimçe. Hemmekse ähli canly şonu ýaşaýmaly. Biri hiç. Aslında şu soruň jogaby, şu soruň ödünni. Adalatly berilen zat, adalatyň özi, şeýle käş halatda bizi görünýän zatlar adalatsız bolup görsede, şo biz üçin bähwi haýyrlysy, bähwitlisi. Şoň üçin durmuşymyzda näme? Dökdönşlikler bolmasyn, ykbalyňyz gülüp baksyn, ykbalyňyza diňe gowa adamlara duşursun. Allahjan ykbalyňa dökdönşlikleri duçar etme. Sözümüz gowy bolmady ýaly, ykbalym barada gowaýmaýt berýär. Ykbalyňyz hiç asan büdüremesin. O günlerde duşalyň, janyňyz sag bolsun. Araşmadım şowsu gelecek günlere, arzu umytlarym hagana dönni. Yeňen sen bol, yeňilenem men boloýyn. Sen utdun, men utuldum ykbalym. Görüşmäne ejip
meni tulmup balım. Canım kurban bolsun yolunda pida, emma yakinamdan salma hiç çıda. Oyunlongda össün gelin sen juda, sen uttun men utulmup balım. Öňde oýdum köter yolun külpetin, yemjek bolup ence yıllar selpedin. Yeňişlemden yeňişleri gözledim, sen uttun men utulmup balım. Sen uttun men utulmup balım. Tabbal, sana ardım var, ardıma inkar etme. Gör kimlere kardım var, herne bergedar etme. Hoşal olup elemden, bağıt tapayın men pelimden, ağdaştırıp yolumdan ağdana duçar etme. Kanzıvadır bögürdü, beken gepli ömürdü. Yalnız aytsam egerde yadgar, günahkar etme. Öňde bakarım kışım, qowasy kendir bu başyň. Iň soňky haýşym, maňlaýmydy, şor etmedi ya. Berekella. Terez aydın pervancan şirketleşinden ikinci yerde kelmekte ya. Balını ýysa sen büdürüm ettin. Zarını sağ ol. Biziň inniki rubrikamyz dublyaj diýip atlanýar. Başyny nesip edenden, awa siziň nämen dublyaj etmeliňizi görmeden öňürti. Gördüňizmi şol öýde ýeközi kinony? Men şu aýsta diýmek aýan bilýän Kevin'in kimdirligini. Bilýärmi? Awa bilen bilýär. Bas. Ne hili ne kremlige. Kevin. Sen hiç tadatacak değil mi? Hani başlo bol yerini tuğlu. Men ötünç sorajak der. Bas men üstümden gully. Menem oň jogabyny berdim. Oňda ne gelen et görüşün ýigreýän. Eger telem oňup durmandan ananlar ýa şeýle tamsyk bolsaňyz, seniň Florida biderek gelenjiň başa barjakmy ýok men piňime de der. Täze bayramçylygyň joklan bolsa da geçirmek kimin kellesine gelip berdiýseni? Kevin gummol şu ýerden ýokorkatda ýatar. Gelenji başa bardyrmajak bol hyýal etmek gara oğlum erteň kalkyň oň üçin pulu barym teçenler. Men sizin gelenjiňiz bolmak niýetinde ýok, sirnikçena. Görme hilhanı çıkarılancık ha? Indi teredin, düşünüröyin. Kevin'in ejesi Halvike, bas yankçysı olan Gurbaş, Kevin'in özü Emin Avro, Kevin'in kakasy Perhat, Kevin'in ağasy yine Halvike, Kevin Emin Avro, onun özü ýeriňizi bilýäňiz. Taýynmy? Ya kakasyň ýany bir ýa, şolama ty oğlum gurulýar, o kim? Kakasy, ağasy ýazdım ana, ağasy. Men ağasy. O ağasy şol. Taýynmy? Taýynmy? Biz ýatyry diýäňiz 3 2 1 gitdi. Han başladı aro yerini tuğlu. Aha. Kevin. Meni tünçlarajak ka. Bas men üstümden gully. Men oň jogabyny berdim. Öňgöňüne gelen edip ýörüşin ýigreýän. Eger sizem oň jypdyrmalaryndan ýany samsyk bolsaňyz, sizem Florida biderek gelenjiňiň başa barjagy ýok. Men kimede däl. Täze bayramçylygyň joklamasa da geçirmek kimin kellesine gelip ýördiýseni? Oňordun Kevin. O men jymym gitdämi? Men sizin gelenjiňiň kabul etinde ýok tırnak çena. Yok, dur diýäňmi? Kä diýdim men başdan.
Görne hilsanan çıkan oğlancık ha? O gitti hemen ki yine. Ara galibik öz yerini gidirdi. Yok täzen edelle onu. Bolya iň başyndan bolya düşünýäsem doktor. Oglanlar ýa kyzan başyndan goýun. Taýynmy? Düşündiňi-de. 3 2 1. Ondan özügim Kevin'den ötüş sormak isleyen. Kevin beni bağışla. Bas ne gibi mehremlik ha? Kevin sen hiç sadaýçyk dämi? Sen hiç gurladın mı ne mi? Görne hilsanan çıkan oğlancık. Yo birek neme öňürledi. O men diýäsem, eýen soňuny goýun allyňy da. Ağazy galibik diýip ýazylyp duraşa taýdy. Vay indi men şeýit gitmeli, men onu Ne bilsek? efirde de koyursun, benim istat bilmeýän ýaly. Ondan özügim Kevin'den ötüş sormak gelýär. Kevin meni bağışla. Bas ne gibi mehremlik ha? Kevin sen hiç sadaýçyk dämi? Dadam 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 dadam. Hano başla da yerini söyle. Men ötünç sorajak bas men üstümden gülli. Men oň jogabyny berdim. Oňa günne gelen edip ýörçün ýigrenýän. Eger siz hem oň jyptyrmalaryndan ýan bolsaňyz şeýle samsyk bolarsyňyz. Florida biderek gedelenje başa barjakmy ýokmy? Men piňime de däl. Täzir bayramçylygyny jokramasy da geçirmek kimin kellesine gelip ýör? Oňurdum Kevin. Men hammamda kämläp çyçyraly öçürdüm. Men gözüm gaplanyr öýtdim. Gedelenje başa bardyrmajak bolup hyýalym etme. Sen kalkan öň şudat durjun bilýärmi? Nähil pul harçlady? Men sizin gedelenjeňizi pozmak niýetimde ýok. Sırnak jenap. Görne hilsanan çıkan oğlancık ha? Emin Auranyň ýaşly gözli aýdymyny kim bilýär? Sahnada Emin Auran. Başsyna. Bizimden tanışmay, yanlışmay, yana tanışmay. Dedim senem havadan yalvardım, beni tutan şol yalvarıştı. Suyu her yüreğe verilmek gelir, öv atınla öv yerinle. Men sen yaşıl gözlerinden gördüm sorulmanın cevabını. Sevinem, sevsen, acı feci hasretten. Bana eden tesirlen için savun. Ýör bilaýdy temmäňiz onda. Dünyanın bokunda tümlüğüne kaçtım ben. Güve yaşam gönlümelele. Beni sen bardan korkuyum yok. Koy vuru versen torkunla. Kenarıma yaşam gönlümelele. Beni yaşam Tapayfam olya koy vermerin diyenim sen söýgü bamy diyen gürrüňleriň jogaby seni öýkölederin diýsem gaşlaňy çytyp agzyma öýkünmegin başlaba sadam sen owadan aşgabat ýaly göwnüň at senin ýüregiňde ýaşamak bak durmuş süýji bolar ýalygan bolup boşup ömrüme ojan söýgüden söýgüsen aşy süýji hasretden maňa eden täsirlen üçin sawal sen ýör Dünyanın bokunda tümlüğüne kaçtım ben. Güve yaşam gönlümelele. Beni sen baktan korkuyum yok. Koy vuru versen torkunla. Kenarıma yaşam gönlümelele. Beni yaşam Bravo. Emin Auran. Sağ ol. Minnettar. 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 Emmäňiziň bilişiňi diýäli, türkmen agaň her bir güni toýdan başlanýar. Türkmeniň her bir güni
bayramdan başlanýar. Ol toýlary eýäm ençeme ýyllardan bäri türkmen toýlaryny ýokary derejeli sowmakda özüniň ustatlygy bilen hyzmat edip gelýän meşhur Arduw ýol restorany ajaýyp akşamdan Yani hakikaten hem şeyler bilýärmi? Inni bir ýerine jaň edip toýuňyzy aýtsaňyz, toý sähädiňizi aýtsaňyz, birinji bilen soragy, haýsy toý mekana diýär. Ana şonda Arduw ýol toý mekan diýseňiz, hiç saçan ýüzüňizi tanymaz. Sebäbi dostlar, Arduw ýoly toý mekanynyň gözelligi estetik sunuga tasaplanýar. Inni Ferhat Ataş, şu Arduw ýol toý mekanynyň näçe ýyllyk toý tejribesi bar? Ay gön 10 ýyllar gowrak diýsem boljak. 11-nji ýylyň içinde. Näçe adamlyk toýlar towulýar? Adından 600 adam. Tugolem. Adından. Eger isteseler daşynda da goýup bolar 700 adamyň towulýar. Tugolem inşallah şeýdip çykyp bir awray bilen ogly ýörmek. Gapymyza gelin salmak onam Arduw ýoly toý mekanynyň toýlamak nesip etsin. Bir için aýlanarlar. Naharlaryna diňe bir süýçilikde duýgu bar. Sebäbi lezzete var ýany ol Arduw ýoly toý mekanynyň aşanatynyň üstünden geçýär. Arduw ýolyny indi näme saýlamalygyny düşündiňmi? Sebäbi Arduw ýoly bu hili bilen hyzmatyň iň ýokary derejesi. Berekellah. Arduw ýoly, Ardowlaňyda barýan ýol. Arduw ýoly sizi Ardowlaňyda ýetirjek ýol. Toýlaňyzy öz ýokary derejeli şäherleňizi, öz bagtly günüňizi Arduw ýolyna ananmagy maslahat berýär. Ine hormatly tomaşaçylar, mehman mihmanlar, Ahsowda watanmyzyň, ajaýyp diýarmyzyň ýene bir günni Hudaýa şükür toý bilen, bayram bilen jemledik we men pikirimçe şu gelen konsertimizin jemleýiz aýdymy bu owadan diýarmyda watyp edýän bir gowaýdy bilen jemlesek ýerine çyrmka diýär. Gurbaş, näil pikir edýär? Elbetde. Perwanjan, nesip bolsa öňümizde Aşgabatyň güni, Aziýaň merjeni, 25-nji may. Şoňa netlep Aşgabat akşamlar diýip aýdymlar bilen jemleýdi. Aşklaň şäheri, öz şäherimiz. Söýgüýüň şäheri, söýgüýüň. Görüň onu, başsyna. Täze doğan ay kimi dünya şöklü saçıpdy. Bir taraf bu ülkemi gözelligin seçipdi. Täze doğan ay kimi dünya şöklü saçıpdy. Bir taraf bu ülkemi gözelligin seçipdi. Tarifini sözleri hem de şirin sadiri. Ayna benim çakana yakımlı ovad biri. Tarifini sözleri hem de şirin sadiri. Ayna benim çakana yakımlı ovad biri. Aşgabat akşamları gözümlüğüne gör koşar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim coşar. Aşgabat akşamları gözümlüğüne gör koşar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim coşar. Aziýanyň merjeni Aşgabat. Bulaytym ýöne bir şäherde, bul söýgüň şäheri. Hemme jaňyda şäherde ýaşaýan bolsa boldy. Elmadama söýgüň ýaşaýdy. Dogrydan bari boldy. Ak mermerden gurulýar watanymyň paýtagty.
Bahtiyarlık zamanı açtı Türkmeni baktı. Ak mirmirdin kurulya vatanımın paytahtı. Bahtiyarlık zamanı açtı Türkmeni baktı. Tarifini sözünü hem de şirin sazını ayla felem cahana yakımlı ovaz beni. Tarifini sözünün hem de şirin sazının ayla velem cahana yakımlı ovaz beni. Aşgabat akşamları Gözümlüğüne gör kaçar Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Aşgabat akşamları Gözümlüğüne gör kaçar Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Burvasa mehmanlarımıza baytıralı be. Ne etkiledik? Orkestra giriyor. Son Bilecek yapma Tayin mi? Bilin tayin Aşgabat akşamları gözümlüğüne gör kaçar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Aşgabat akşamları gözümlüğüne gör kaçar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Aşgabat akşamları Gözümlüğüne gör kaçar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Aşgabat akşamları Gözümlüğüne gör kaçar. Aşgabat akşamları kalbim yüreğim çarşar. Ine dostlar, mehman mehmanlar, hormatly tomaşaçylar, şunun bilen hem şu ölen ýene bir sany jemleýär, innik sany görüşýänçek, hoşda bolun.